Salam ýaşlar, Nowta Qytaýda tolkun gepleşigine studiýada siz bilen men Sahra. Şuňky gepleşigimiň başyna türkmen milli saz sunaty we ýaşlar diýen tema boýunça ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen sanly ýaşlar bilen geçiren söhbetleşigimizi eşdirer. Ya maksadım aydını bilen ulanlaşmak sebebi ösüsradiye, ösüsünü top aydınlarına ösüsrad. Aşgabatda 1 sentýabrdan bilim berip başlajak halkara ynsanperwer ilymlary we Ösüç Uniwersitetine abiturientlerden resmi namlar kabul edilip başlandy. Emma töleýle okudyljak bu ýokary okuw jaýyna töleýlerin näçe boljak bu barada resmi taýdan henüz hem maglumat berilmeýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyzyň berjek gürüňlerini hem dinläp bilersiňiz. Yana takiplik entek yok diyorlar. Entekler netice gelmeli. Şeýle gepleşigimizde ýurtda ýaşlaryň arasynda mobil telefonlar üçin niýetlenen agent tilsimatynyň ulanýyşy barada lewaply ýaşlar bilen geçiren söhbetleşigimiz dikkatiňizde hyzırlar. Kontaktynda hem adamlaryny görüşýär, köplenç konferensiýa arkaly uruşýarlar, uruşýarlar. Gepleşigimiň ahirine bolsa ýeretde bolşýaly käbir türkmen ýaşlarynyň sosial ulanmalaryndaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyzy dinläp bilersiňiz. Täze tolkunda galyň. Ýaşlar gepleşigimizde şu türkmen milli saz sunaty we ýaşlar diýen tema boýunça söhbetleşik geçirmek üçin studiýamyzda ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirän türkmen sanly ýaşlary, ýagny Aýjyhany, Arslany hemde Maksady mehman edýäs. Deňdoşlar gepleşigimize hoş geldiňiz. Hoş gördük. Türkmenistanda asırlara geçip gelen milli aydymsaz medeniyeti var. Türkmenler gadimlerden beri dutarda ýa-da tamdyrada, gyjykda, tüýdükde, gopuzda saz çalyp aydym aydypdyrlar, kuş tepipdirler. Şuňky gepleşigimizde ýaşlaryň türkmen milli saz sunatyna bolan gyzyklanmasy barada gürrüň ederiz. Esem edil häzirki günde türkmen ýaşlary halk däplerine esaslanýan aydymsaz medeniyeti, milli saz gurallary bilen näme derejede gyzyklanýarlar. İlk bilen maksat senden başlaýarmy? Maksat sen türkmen milli saz sunaty bilen saz gurallaryna bolan gyzyklanmaň nähile? Men gyzyklanmam bar ýani, içimde gyzyklanmam bar. Türkmenistanda saz sunatyna, milli saz gurallaryna gyzyklanma ören uludur türkmen halkyna. Esasen Niýazow döwründe ulu tören gyzyklanmalar. Herki mysal üçin Türkmenistanyň 5 milyon halky barsa 3 milyonu hökmen sunat mekdebine ýazylardy. Ben pikirimçe. Näme üçin onu esasen Niýazow döwrüne bad diýdiň maksat şu at näme üçin ýok sen pikirinçe? Ýa-da Niýazow döwründeki bolşuny aýtsam, hadi gülkünç gelir biraz. Niýazow döwründe mysal üçin çağalar çykardy. Niýazow gelerde diktatör pul bererdi, zat bererdi, konsertlerinde zatdan döwünden çykan wagtda. Şoň üçin halkda biraz höwes bardy. Häzirim bar höwes. Häzir öňüne gelen set studiýalarynda aýdym ýazdyryp böyle toýlara çykyp aýdym aýdyp berenler de köp. Maksat şu sayda bir daçı belak geçesim eliyada bugünkü temamızda esası şu milli saz sunaty barada gurrun etjek bolýasa diýjek bolýanym häli aýtdyňda soňky döwürlerde köp aýdym çykarýarlar, studiýa girmäge mümkinçiligi bolan studiýa girýärde aýdym çykarýar diýdiň. Ýöne soňky ýyllarda sen hem üns berýänsiň. Estrada ýa-da pop ýa-da rap ýa-da rock aýdymlaryny aýtýan aýdymçylar soňky döwür köpelli. Türkmen ýaşlary hem şeýle aýdymlar bilen gyzyklanýarlar. Ýöne türkmen milli saz guralynda aýdym aýtýan ýaşlara o diýen duş gelene nokta barlaryna da edil estrada ýa-da pop ýa-da rap aýdymlaryny aýtýan aýdymçylar ýaly üns berilenoq ýa-da şolar ýaly meşhurlyk gazananynoq. Ýaşlar o edil beýlek aýdymçylary şu agdak geçen aýdymçylaryny gyzyklanma duýanlar ýaly beýle milli saz guralyny aýdym aýtýan aýdymçylara ýa-da başlara o diýen gyzyklanma duýany oklar. Sen pikiriňçe muňy sebebi näme bolup biler? Muňy sebebi mysal üçin ýaşlar daşary ýurtlary ýa-da bolasy gelýän mysal üçin dutar köne saz guramyz, bizim asyl öz saz guramyz dutardyr. Ýöne ýaşlar kendi dinlen ok dutary. Ýaşlylar zatlar oturanda bir çağırıp çaldyryp aýtdyrmasa dutar bilen öňe girip bilen oklar ýaşlar ýani şonu diýjek bolan. Hem näme üçin maksat? Mysal üçin dinlenen sazlar aýdymlar hepsi hemmesi pop, rock, aýtşyň ýaly estrada aýdymlary. Dutar kendi dinlenen ok men pikirimçe. Näme üçin sen pikirinçe dinlenen ok maksat? Näme sebäp muňa? Sebebi ýaşlar dinlenen ok. Daşary ýurtlary seredip bolardan göreldirler. Daşary ýurtlardan, daşary ýurtlaryň muzikalardan, sazlaryndan göreldirler mysal üçin. Aýjyhandan hem sorasym gelýär. Aýjyhan sen bu barada näme pikirde? Maksadyň aýdysy ýaly o soňky döwürlerde Türkmenlerde
çıkmanyasyanyň hemmesini sabilen gıdıklanyan ýöne bu sadlar dinlerek hemen pop aydımları, şol aydımları çıkarıp şolary dinlep sançın çıkmasany men köp kerediýän nawali we şolarnyň birisi hukman rap aýdýan bolsa öýt aralarına selerek düzüp aýdýarlarda aýony beýleki duýarda aýdylýan aýdymlary şuat durda ýaşardan köp dinlenen nokta dinlenýän bolsa da bir 5% da dinleýänler diňe şo ýaşarlar dinlämese näme üçin dinlenen ok aýjahan senem özüňem bir ýaş hökmünde diýeli sen özüň näme üçin dinläň ok näme üçin gyzyklanmaň ýok belki öz garaşlaryň aýtsaň beýleki ýaşlaryň garaşlaryny hem bilip bolar. Sevem, saçın duşarda aydılyan aydımları kişil yaşlar çıkıp aydan oklar. Yani şu kâvas koy veriyorlar televizörde rastladı. Oğlum şu dine yaşlılar rastlar aydiya. Onun kendinlerden gelmen kanalı iskodu koy veriyorlar. Evet şu duşarda aydılyanlar hem yaşlar aydıp şu akıda uğrup ama televizyon şekilde aystalı hem dinlerini kadro edip kırediyor. Ýöne aýjahan meselem dutarda ýa-da gyjykda ýa-da tamdyrada aýdylýan aýdymlarym ýa-da çalynýan sazlarym öz bolşy döwri wap däle milli saz uraldy. Şu gadymda nähil gelýän bolsa şolar ýalym çalynýar-da olar. Hawa bilýän ýok, diýe bolýanym ýaşlar aýtdy. Şuat aýdýanlar köp diňe şu ýaşlar aýdýar. Ýaşlarym ýaşlaryň aýdýanyny kendi dinläse gelen ok ýaşlarym ýaş seslerinin aýdýan aýdymlaryny dinläse gelýär. Ýöne ýaşlarym şu sabıralaryny öwrenmek üçin ýeri gerek. Sanki rap aýdýanlar, onlar öwrenip diýerler, aýdýarlar, pop aýdýanlar, düzüp aýdýar. Emma o milli aýdymlar, halk aýdymlaryny aýtmak üçin sabıralaryny öwrenmek gerek. Ýöne sabıralaryny öwrenmek üçin köp ýeri ýok. Öwrenmäge näme diýelim, kurslar tiýleri, sanki mektepde näçe öwreden oklar, ýa-da şolar Yani umuman ýaşlaryň başlaýjahan umuman ýaşlaryň dutar ýa-da gyjyk ýa-da tamdyra milli saz uralaryny çalyp öwrenir ýaly mümkinçilikler ýöritem saz mektepleri ýok diýjek bolýarmy? Hawa. Aýjahan ýöne ýurtda gelip gowşan maglumatlarda her welaýetde dinýäli şeýle mektepleriň bardygy aýdylýar. Ýöne ýaşlaryň şeýle mekteplere gatnap şeýle aýdym saz uralaryny çalmagy o diýen howesiniň ýokdugy bellenýär. Ýagny şolary barýan. Şonu şu ýaşlarda şu howesy dörestirmeli. Sanki sazlarlaryny gowurar ýaly etmeli her ýyly sanki televizörde rastlaşa aýdym sazlar rastlary goý berip şu howesy döresmeli diýenler. Sawol aýjahan maksat başla bir zat diýjek bolmaňmy? Howesiniň bolmadygyny men aýtjak bolýan, näme üçin bolmagyny çağalaňda. Başysyna? Aýdygyny aýtýaldy. Mysal üçin Türkmenistanyň her welaýetinde näçe etrap bar bolsa, her etrapda muzyka şkolýany çağalar sınıf mektebi bar, her etrapda. O etrapyň da hukman içinde dutar ve gyjak bölüm bar. O bolmadan bolmaz onuň içinde. Çünkü gözüm bilen gördüm onu. Hukman gyjak we dutar bölümleri bar. O ýerde okuýarlar çağalar öň 2005-nji ýyldan o çağalar sınıf mektebi töleýsizdi. Haýsy mektep barada niräk barada gurrun etýäň sen takyk aýdaýsaň maksat? Hemmesi de bir zat. Bir töleýli bir töleýsiz bolmaz. Çağalar sınıf mektebi var 5 ýyl okuýarlar gelip. Şo barada gurrun edýän soň 2005-den soňra onu töleýli etdiler. Mysal üçin 100 tane okuwçy bolsa içinde häzir 70 tane okuwçy. Şoň üçin biraz oňa ýagdaý ýeten bar, ýagdaý ýetmedik bar. Iň bolmanda onu bir töleýsiz etsinler diýjek bolýan. Onu diýjek bolýan şu ýurtda bar bolan saz sunat mektepleri 2005-nji ýyldan soň töleýli etdiler welin. Indi şu saz sunat bilen meşgullanýan ýaşlaryň şu taýda gidip öwrenmäge mümkinçiligi ýok diýjek bolýan şeýle maksat. Hawa mümkinçiligi ýok. Mysal üçin höwes bar, çağalaryň içinde köpsüniň içinde höwes bar. Ýöne gidip o ýerde aýda pul töläp okudy biljek, her maşgalaryň güýji ýetmez ama okutma. Berme aýda. Şonu diýjek bolýan. Sag bol maksat garaşlaryň üçin. Indi Arslan sen bu barada näme pikirde? Yaşların hövesinin yokluğunun sebebi esası televizyon ya da prezidenti, övük prezidenti maktap çıkış etýärler. Ana şeyler sazandalar, başlarımız bizlerin yukarı derecelerde ösýärler. Eger halk aydımlarına aydıp çıkış etseler, yaşlılar bolsun, islendik yaşlılar olur ösmeýärler. Estrada aydımları, eyleki aydımları aydıp prezidenti övüsen, ana şonda ösýärler.
Sağ ol Arslan garaşlaryň üçin. Maksat sen pikiriňçe soňky döwürlerde özüňe maýtdyňda belli bir derejede Aýjahanam Arslanam aýtdy. Türkmen ýaşlarynyň arasynda şu milli saz sunnaty bolan gyzyklanmanyň ýa-da şonu öwrenmäge bolan höwesiň, şonu dinlemäge bolan gyzyklanmanyň pete gaçmagy gelecekde nähil oňy ýa-da oňaýsyz täsirleri bolup biler. Umuman türkmen jemgyýeti üçin hem de türkmen ýaşlar üçin. Men fikirimçe oňaýsyz täsir bolmaz. Çünki Türkmenistan sunnaty şu wagt gowy derejede ýokarlanmagy diýär. Çünki bir-iki sansyn türmäge bassy adetde ogurluk aýdymlary çözüler için indi häzir mysal üçin 80% ogurluk däl türkmen aýdymlarynyň köpsini dinläp görýänmin bärden. Köpsi ogurluk däl. Onlar 100 san aýdym aýtsalar 80-90 edil ogurluk denmesi. Häzir ýene gowy diýär Türkmenistan sunnaty. Aýdymçy bolan aýdym aýdýar. Her kim aýdym aýdan okyan. Men fikirimçe o hiç täsir etirmez çünkü o hiç bir zaman yetmez bizim durmuşumuzda. Çünkü misal için toyda saat 11'e çele sırada aydın aýtdyrsalar, tanıtsa alın aydın aýtdyrsalar, 11'den soň akşam käbirler ertireçe zaçel dutar dinleýärler oturup öýde. Sağ ol Maksat, beren görüňleň üçin enne ştaýda Arslandan sorasym gelýär. Arslan sen Maksatyň aýdynlar bilen ulalaşýarmy? Bizim gyjak dutar tamdyran başga da gopuzumuz var. Häzirki wagtda gelin gyzlarymyz gopuzumuz çalanak. Hem de yine de öň bir köň aýdym bardy. Kenar boýunda bilezigimi alan oglan diýip näme ýadyňa düşýän bolsa belki bilensiňiz. Şol aýdymlary, öňkü köň aýdymlarymyz meselem Şükürbaşyň aýdymlary, Maktum Gulynyň goşgularyna düzülen aýdymlar, şeýle aýdymlar häzirki wagt ne ýaşlylaryň ne de ýaşlaryň arasynda aýdylýar. Şol aýdymlar ýetdi. Telewideniyede halk aýdymlary ören az berilýär. Munyň ilk sebäbi siýasat. Sebäbi häzirki wagt bizim prezidentimiziň özü estrada aýdym aýtýar. Halk aýdymlaryny ýatdan çykaryp, bizim gyjagymyz bar, dutarymyz bar, tamdyra bar, ýöne gopuzda aýdym aýdylmaly soňky döwür ören ýitileş, yaramaz ýagdaýlara getirdi. Köň aýdymlar aýdylanak. Bu zatlaryň bar zady sunugutymyz madda 3-nçilikde aýdan östürip bilenak prezidentimiz Guranguly Berdimuhammedow. Madda 3-nçilikde aýdan ýagny has giňişler aýdaýsam Arslan. Mesela Medeniyet Ministerliğimiz ünsveriyel şeyli zatlara doğru değil mi? Şol Medeniyet Ministerliğimize Türkmenistan devletimiz kendi bir çıktıcı etkiye onu da sebepsiz yerlere mesela çarelere ve eyleki zatlara çıktıcılara ediliyor. Häzirki wagtda hatta ýaşlaryň arasynda dutar ýasap bilýän ýaş oglan barmy diýip ýokmy kaýndyk pikir etýän men göremek, eşitemek, göremek. Sağ ol Arslan garaşlaryň üçin. Aýjahan sen pikiriňçe ýaşlaryň arasynda häzirki wagt türkmen milli saz sunatyna bolan gyzyklanmanyň belli bir derejede pese gaçma ýa-da ýaşlaryň bu saz sunaty bilen o diýen gyzyklanmadylygy şu täräniň gelecekde nähil oňyň hem oňaýsyz täsirleri bolup biler. Ya Maksatyň aýdyny bilen ulalaşmak sebäbi ötüş radiýa, ötüşdüňe pop aýdymlaryna, ötüşler, pop aýdymlary ötüýär bakdy. Halk aýdymlary ýaşdan çykyp barýar. Telewizionyada da kän goý berilen ok we mysal üçin diýär öýde dinle, öýde mysal üçin köp kişi akşamlar dinleýär diýär. Ol dinleýänden köpsem ýaşlylar, ýaşlar şu wagt veren oklar kahramanlarına hem şöyle dinlemezler diye fikir ediyorum. Bulam gelecekle film dinlemem halk aydınları yitip gider. Elbette suçtan düğüpten gitmese de öyle hiç dinleyen adam tapılmazsa yine şöyle sağırlarımız var. Duşar, basik, korkadılık yine şöyle yaşta kalır diye fikir ediyorum. Başla böyle yani Aýjahan senin fikrin içinde şu yaşların arasında Türkmen milli saz sunnatyna olan şu milli saz gurallarına olan hövesi arttırma üçün sen bir yaş gıyt hükmünde sen fikrin için nämeler edilmeli? Amsasın fikirden mektepte vakti aydın sapaklarını şu duşar, raçanma, öğretmeli, halk aydınlarını öğretmeli. Televizorda da misal köprüzü şu halk aydınlarını koy vermeli. Hem sağlıktan sağan kulağına şal aydınlar kalsa o hüvestöreye öğretim şu an aydası gelsin sürer başlaya. Ayonu televizorda değişim bolmazsa o mektepte öğretilmen çok sağlığı değişili hüvestören o. Sağ ol Aýjahan garaşlaryň üçin. Arslan senin näme pikirde bu barada? Köprek telewideniyede göwermeli. Hem de orta mekteplerde aydym sapaklarında şu zatlara mugallimler tarapyndan halk aydymlaryna hövestir etmeli ýaşlaryň arasynda. Esasen bu zatlara ilkinji etip biljek televideniýe hem de aydym saz mugallimleri orta mekteplerde. Sağ ol Arslan garaşlaryň üçin. Arslan Aýjahan Maksat gepleşmede atnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sağ olun. Sağ olun.
Yaşlar ýokary bilini daşary ýurtlarda dowam etdiren Türkmenistanly ýaşlar maksat Aýjahan we Arslan bilen geçiren söhbetleşigimizi dinlediňiz. Olaryň pikir garaýşlary bilen ylalaşmaýan bolsaňyz ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa bize hat ýazyň. Email adresimiz hat@email-berlise@radio.com. Şeýle-de biz adatxabar.com web sahypamyzda we Wkontakte sosial ulgamyň sahypamyzda siz türkmen milli sazyny dinleýärsiňizmi diýen pikir sorulşy hem çap etdik. Pikir sorulşyň 23-nji iýullaky netijelerine görä adatxabar.com web sahypamyzyň okuyjylarynyň 73,10 göterimi hawa türkmen milli sazyny dinleýän 26,17 göterim bolsa ýok dinlämek diýip ses beripdir. Wkontakte sosial ulgamyndaky sahypamyzyň izlerleýijileriniň 86,17 göterimi türkmen milli sazyny dinleýän 13,10 göterim bolsa ýok dinlämek diýip ses beripdir. Dinlewçiler siz hem pikir sorulşyga gatnaşmak isleseňiz size hem adatxabar.com web sahypamyzda ýa-da Wkontakte sosial ulgamyndaky sahypamyzda araşýas. Bu ulgamda bize Adatlyk radio sady bilen tap bilersiňiz. Adatxabar.com web sahypamyzda bolsa Türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bolar. Türkmenistanda şu ayın ortalarına ýokary kujaýlaryna resmi namalary tapşyrmak kampanýasy başlandy. Beýleki ýokary kujaýlar bilen birlikde Aşgabatda 1-nji sentýabrdan bilim berip başlajak Halkara Insanperwer Ilymlary we Ösüş Uniwersitetine abiturientlerden resmi namalar kabul edilip başlandy. Emma tölegli okudyljak bu ýokary kujaýynda tölegleriň näçe boljakdygy barada resmi taýdan henüz maglumat berilmeýändigini aýdylýar. Men bu barada has takyk maglumat almak üçin bu uniwersiteti we bilim ministrligine aýlanyp gelen Aşgabatda kawaçymyz bilen söhbetdeşlik geçirdim. Häzir onuň bilen geçiren şol söhbetdeşligimizi etjäs. Murada ikçak ürüňdeşligimizde Aşgabatda sentýabr aýyndan bilim berip başlajak täze uniwersitete abiturientleri kabul ediş prosesiniň başlandygyny, emma tölegli okudyljak bu uniwersitetiň tölegleri barada heni izeçenli maglumat berilmeýändigini aýtdyňyz. Bu barada has giňişrak maglumat beräýsiňiz? O saka şu 1-nji iýunda açylan Halkara Insanperwer Ilymlary we Ösüş Uniwersitetine şu wagtda ordan abiturientlerden resmi namalar kabul edilýär. Ýene şol bir wagtda entek şol tölegli bolmaly uniwersitetde bilim üçin näle tölegler boljakdygy entek nälerli. Murada ýokary kujaýyna abiturientleri kabul edişlige başlanypdyr. Ýöne tölegler barada da maglumat ýok diýdiňiz. Munyň sebäbini anyklaşdyrmak synyň gördüňizmi? O saka men şu bilim ministrine de bak gördüm. Yani o taýda hiç anyk bolat aýdyp bilmediler-de. Olaryň bir garaş ýaşdylar. Indi Murada bu ýokary kujaýynda bilişimiz ýaly ingliz tilinde bilim berilýär. Indi bu ýokary kujaýyna girjek abiturientleriň, ýagny ýaşlaryň ingliz tili derejesine nähil bolmaly? Bu barada maglumat berilýärmi? Bu barada aýtdylar şu bu uniwersitede girjek studentler ingliz tilini ýa-da gepler hem okap bilmek derejesine bolmalydylar da belli ol toýfylan ýaşar derece belgisi ýa-da boldy ýok. Ýa-da şonlar ingliz tiliniň bolmanyny gepler hem şol gurlar hem okap bilmelidirler da. Onuň bir belli geçmeli şahar şu ingliz ýa-da şol uniwersitede kabul etmek barada bilirse uniwersitette bir ýyl bilgi öwrenişi bölüminden soňra bilim berip başlanjakdygy aýdylýar-da ingliz tilinde. Ýöne şunu anykladym bolan aslında diýerler şol bir ýyl ýerçe ingliz tilini öwreniş kursy bolman, göni şol uniwersitetiň programmasy boýunça bilim berip başlanjak diýip aýtdylar. Bular şol uniwersitede şol ýalňyş ýazypdy diýdiler-de. Murada Aşgabatdan gepleşigimizi atnaşyp beren gürümleriniz üçin köp sag bolun. Sen sag bolun. Ýaşlar tölegli okudyljak bu ýokary kujaýyna abiturientlerden resmi namalary kabul etmek düzgünniň başlanandygyna garamazdan tölegleriň näçe boljakdygy barada henüz resmi maglumatyň berilmezligine siz nähil araýarsyňyz. Bu barada siz hem öz araýşlaryňyzda biziň bilen paýlaşyň. Munyň üçin biziň bilen Twitter sosial ulgam arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bu ulgamlarda bizi täze tokun habarçymyz Murat Turwan ady bilen tap bilersiňiz. Soň
Soňky ýyllarda Türkmenistanda ilatyň, ýa-da ýaşlaryň agent, Line, WhatsApp, WeChat ýaly mobil telefonlarda hat alışmak üçin niýetlenen tiltimatlardan giňden peýdalanýandyklary aýdylýar. Lewapda habarçymyz Umyt Jumaýew ýaşlaryň agent sosial ulamyndan peýdalanýançlary bilen gyzyklanıp, şu ýepde bu tema boýunça Lewaply deňdoşlarymyz Mehri, Maya we Serdar bilen söhbetdeşlik geçirdi. Umyt siz näme etdiňiz? Sağ ol Sehra. Bugünkü söhbetdeşligimizin esas teması yaşların arasında meşhur hasaplanyan agent sosial ulgumy barada bolar. Agent sosial ulgumundan Türkmenistan'ın ähli yaşları peýdalanýar diýsek ýalňyşmarys. Sebäbi o yaşlarynyň elinde telefon haçan görsen agent ulanyp ýörler diýip şeýle gurrunlar bar. Bugünkü söhbetdeşligimizde Serdar, Maya, Mehri gatnaşýar. İlki bilen agent sosial ulgumuny ulanyp nähili wakalaryn ýüze çykýanlygy barada sogal beresmeýle. Ine Serdar seni başlay agent sosial ulgumuny ulanyp misal üçin şu agentin üstü bilen hat ýazyşyp SMS ýazyşyp tanışýanlar bar diýerler de ýaşlaryň arasynda. Soň şoň üstü bilen toýa diýerler diýip şeýle gurrunlar bar. Sen bu gurrunlary tasdiklaýanmy? Men bu gurrunlary tasdiklaýan agentin üstü bilen ýazyşyp, görüşüp, duşuşup söýüşenler bar. Ondan durmuşa çıkıp gidýärler. Men eşitdim şeýle wakalary gördüm özüm. Sen öz şahsy pikirini bilesmi elýär-de? Sen üçin nähili agent sosial ulgumynyň peýdasy bar? Men üçin şu agentin peýdasy köpmi diýen, öz dostlarym bilen, daşary ýurtdaky garyndaşlarym bilen ýazyşyp bilýän-de, ýagdaýlaryny sorap hal ahwalyny. Ähli adamlarym girýär agente, peýdaly taraplary bar agentin. Maya, indi sana geçsek, sen agenti näme üçin ulanýan? Çöwrelerimi, dostlarym bilen ýazyşmak üçin ulanýan. Daşary ýurtda garyndaşlarym bilen hal ahwalyny soramak üçin girýän agente. Orta mekteplerde ine mektep okuwçylaryna telefon ulanmak gadaganlygy girizildi diýdiler. Onuň esasy düýüp sebäbi şu agent sosial ulgum bolup durýar diýip şeýle maglumatlar gelip gowuşdy. Sebäbi şu gelip gowuşan maglumatlara görä okuwçylar sapakda da diňe şol agentde SMS ýazyp oturýarlar diýerler. Şu aýdylýanlar dogrymy sen üçin Maya? Doğru. Menem sapaklarda agente girýän. Hat ýazyşyp oturýan sapakda. Şonda agent sebäpli sapaklardan ünsüň sowulýandyr. Onda agent sosial ulgumynyň ziyanly taraplary bar da onda. Indi Mehre geçsek, Mehre ine sen nähili ulanýan agent sosial ulgumuny? Menem agente girýän, benim şu dostlarım bilen, jaralarym bilen ýazyşmana ýerýän, şu daşary ýurtdaky garyndaşlarym bilen ýazyşmana ýerýän, hemem agentde tanışyp, duruşup ýörler bar. Men halayan agentde öňden hil ýaşap ýörekdirler, agentsiz hazır agent bar gowy, kim bilen duruşjak bolsaň hem agente ýerip ýazýan, duruşýan. Agentde kampul gidenok, MTS'in duajysyna 5 manat salýan günüzin agentde oturup bermeli, köpem pul giden ýok. Agent gowuzat. Sağ ol Mehri, öz pikirlerin için. Mehri, agent ulgamında konferensiya diýilen bir zat hem bar. Ol ýerde bir näçe agent ulanjylar, internet ulanjylar toplanıp bir wagtyň özünde maslahatlaşyp bilýärler, söhbetleşip bilýärler-de. Şol konferensiýalardan peýdalanýarmy sen? Konferensiýa köp girem ýok. Sebäbi ol taýda diňe uruş bolýar. Bir adam hem adamyny goşýar, hem adamyny kontaktynda hem adamlaryny goşýar. Köplenç konferensiýa arkaly uruş bolýar, uruş tapýarlar. Maya, ine şu agent ulgamyndan näçe wagtdan beri peýdalanýan sen? 1 ýyldan köprak peýdalanýan. 1 ýylyň dowamında näçerek ýigitler göýüz bilen sen tanışyp gördüň? Kän göýüz ýigitlerden tanışyp gördüm. Onuň sany köp, dogrusyny aýdyp bilemok. Ýene bir soraw siziň ähliňize, ýaşlaryň agent ulgamyndan peýdalanyp SMS ýazyşyp bir-birleri bilen habarlaşmagyna, ine tanışmagyna, ene atalar nähili garaýar? Ine Mehri sen aýda. Ene atalar garşy çağalarynyň agentde girmegine sebäbi iş etmen diň elinde telefon diýerler, oňa pulam çykyşdyryp bolanok diýerler, köp girýär diýerler, köp girýär diýerler. Şo ene atalar garşy şu çağalaryň agentde girmegine. Serdar, Maya, Mehri gepleşigimize gatnaşyp beren gurrunlaryňyz üçin, paýlaşan pikirleriňiz üçin köp sag bolun. Ýene de indi söz gezegini Sehra geçirýän. Sehra, baş üstüne.
Umyt sawol, Maya, Mähri we Serdar siz hem beren gurulmaňyz üçin sag bolun. Ýaşlar gepleşigimizde atnaşan mihmanlarymyzyň pikir garaşlary bilen ulalaşmaýan bolsaň ýa-da siz hem diň duşlarymyz ýaly gepleşigimizde mihman bolmak isleseňiz, programmamyzyň başynda hem belläp geçişmeýäli biziň hat, email belisi adatradio.org email adresimde hat uradyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. Täze tolkun ýaşlar gepleşigimizi Twitter sosial ulama aradaky bir täzelik bilen dowam etdirýäs. 19-njy ýylda Twitter özüniň iPhone we Android telefonlarynaky ulamyny täzeleýändigini elan etdi. Bu habara görä ulanjylar täze Twitter ulamy arkaly inniden eýlek iPhone'lardaky we Android'lardaky direct message ýagny göni hat görnüşindäki hatlarynyň ählisini öz mobil telefonlaryndan görüp bilerler. Twitter türkmen ýaşlarynyň arasynda edil Facebook we WhatsApp sosial ulamlary ýaly giňden ulanylmasa da her halda ol hem käbir türkmen ýaşlary tarapyndan işçiň peýdalanýan sosial ulamlaryň biri. Şeýlelikde soňky günlerde bulgamda ýazylýan türkmen tägleriniň sany hem köpelli. Olaryň arasynda türkmençe ýaz, ýaş wagtym, kitap okusaň ýaly hashtagler bilen ýazylan tweetler bar. Tägleriň sanynyň köpelmegi sosial ulamyň türkmen agdarlarynyň arasyndan käbirleriniň munyň bilen baglanyşykly öz pikirlerini bildirip durly garaýşdaky tweetleri paýlaşmagyna sebäp bolupdyr. Has anygyrak aýtsak, käbir agdarlar bu tägleriň arasynda manysızlarynyň hem bardygyny aýdýarlar. Şeýle tanqidi mazmundaky tweetleriň biri sosial ulamyň Welmurad adly agdar tarapyndan paýlaşylyp, ol öz tweetinde gaty samsyk türkmen tägler çykdymy ýa-maňa şeýlemi, ýagny diňe maňa şeýle bolup görnýärmi diýip soraw beripdir. Bu soraw Aman Gurdu adly agda öwrenşersiň diýip jogap ýazypdyr. Ertir.com sosial ulamynda Mekkuş adly agdar tarapyndan Ertir.com'a haýsy vilayetden köp adam girýär. Hani gelin adly temasy iň köp okulan temalaryň biri bolupdyr. 19-njy ýylda gozalan bu tema 23-nji iýula çenli 1685 tapar okulyp 39 gedek hem halanypdyr we oňa jemi 94 tesbir ýazylypdyr. Bu temanyň mazmuny gysgaçyk şeýle sözler bilen beýan edilipdir. Salam Ertir.com'un mehriban agdarlary. Bu temany haýsy vilayetden köp adam girýänini bilmek üçin açdym. Öň açylan bolsa bağışlar sonunda bilesim geldi. Meniň özüme Aşgabatyň Baýry owasyndan girýän, başga da Baýrdan adam bar bolsa gelsin tanşaly, gaýrat ediň ses beriň diýilipdir. Temada bu tekstiň aşagyna hem siz haýsy vilayetden diýip soralyp Türkmenistanyň 5 vilayetynyň ady ýazylypdyr. Pikir soralyşyk mazmunly bu temanyň ilkinji 3 tesbirini agdarlar özüniň temada soralyşy ýaly haýsy vilayetden ýazypdyrlar. Emma ondan soňky tesbirleriň käbirlerini agdarlaryň haýsy vilayetden däli pikir soralyşykda Türkmenistanyň vilayetläriniň adlarynyň ýazylyş tertibi barada bolupdyr. Şeýle mazmunly tesbirleriň birinde na adly agda awtor ses berilişikde haýsy vilayetin näçinji ýazjagyny näme görä ýazdyň diýip soraw berýär. Muňa FCB adly agda baýdygymyzdaky gölleriň tertibine görä ýazypdyr diýip jogap alyrsa, ýüdatly beýlik biragda watany howa maglumatyna aýdylşyna görä baýdykdaky gölleri görä däl, göllerde daşawy 4-nji lewap 5 diýip tesbir ýazypdyr. Ýaşlar bize berilen wagtyň hem soňuna ýetip barýas. Islendik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak üçin biziň hat, email belgisi adatradio.org email adresimde hat ýazyň. Gepleşiklerimizi Adatlyk radiosynyň web sahypasy adathabar.com'da we YouTube saýtyndaky sahypasyna hem dinläp bilersiňiz. Bu saýtda bizi Adatlyk TV ady bilen tap bilersiňiz. Öňüňizde ketdäniň çarşenbe güni ýeni-de täze tolkunda duşýançak sag aman oturuň.